Akademiyanın, yani Matrix Akademiyanın näçinji bölüminde diýdik. 6-njy bölüm ýani geçenki bölüm näme üçin politren ýaly psihologiýa we Sdelkalary bardy bir videody. Indi akademiýa boýunça 6-njy video etdik. 6-njy video näme bolýar diýipdim. Nädip Sdelkaçylar haýsy birja brokerlar taýlamaly. Ondan ýene bir iki tane zat bady. Öwren lot hasaplamak barada bir haýyş gelip loty nädip hasaplap bolýar hatda diýip. Indi şolara geçeli. Başlaly. Başta aslında men şu videonu var, trading barada birinci Matrix Akademiya birinci bir videosunu etmeli var. Indi play market açacağız. Gözlerine ana zat näme de telefon adı Apple iPhone ulanyanlar dadet biler. Näme de? Ay şu an aýra timber dadet bolýar şuraya play market ýaly. Indi play marketde de App Store'da mı näme de şonu açýaňyz, şuraya gelýän birinji ýazjaklaryňyz bir broker ve başta bir birja taýlaýas. Birjalar Binance, Bybit, ondan bir topar birja var. Häzir görkezje bolary. Birinji saýlap biljeňiz şu. Indi birja näme ýere baş düşünýin. Birja biziň pul ýatyrýan ýerimiz. Ýagny pul ýatyrjak bolanyny ýa-da pul çykarjak bolanyny ulanýan ýerimiz. Broker biziň Sdelka açjak ýerimiz. Başda şu birjalar bir oturdan kelleňizde. Biram mara men şu näme üçin birinji videoda etmelim. Eýýam köp okuwçym özüne şu birjalar brokerlar çözüp eýýam Sdelka açyp başladyr. Tuğulama gözleýmesin. Gutlayan, baryň ösüň. Indi birinji saýlap biljeňiz şu. Iň köp bulanýan ýöne soňky wagtlarda uruş döwrüne altyn düşen wagty käbir götlük başla. Käbir erwetlik edeni üçin köp adam Binance goýup Bybit'e girişdi. Bybit'em şu. Bybit şu. Bu da ikinji saýlap biljeňiz bir görnüşi. Men munda saklaýanmy? Ýok. Binance'da saklaýanmy? Ýok. Max'da saklaýan. Şu ad Max diýip ýazdım bolýan çykanok. Open'de näme çykanok öýtdi. Ay Max diýip ýazsaňyz bir birja çykýan men şonu saklaýan näme üçin? Ay bir sebäbi ýok, biraz çant işleýär diýip şonu saýlaýan. Binance bilen Bybit bir hili ýoş işleýär. Şonu men kelläm artdy. Ýa-da onuň daşgary OKX var. Ana şu OKX. Şu OKX bilen Max men ulanýanym, maslahat berjegim şular Bybit bilen Binance hawa anamdar, hawa has köp görülýär, has köp tanalýar, eýle beýle hem ýerde de birinji ýerde şolar çykýar. Ýöne men üçin esas zat çartlyk. Beýdip köp adam ulanýar diýip maňa gyzyklar. Çalt işleýän problema döredin noktaym bolly maňa ýetik şu. Indi şunu geçirýäňiz de. Geçirýäňizden soň näme bolýar? Aýdaýyn. Bir de sketch etdim bolýan. Saýňa bir şuraya girdi. Öň accountyňyz bolsa login ýaňyz ýa-da accountyňyz ýok bolsa birinji gede açan bolsaň sign up diýäňiz. Ýaşaýan soraýan ýerlerinde şutaýdan Türkmenistan taýlaýaňyz. Create account we biram bäle Türkmenistan taýlamak gerek. Eger siziň pasportyňyz ýa-da şu wagt ýaşaýan ýeriňiz meselem Türkiýede zat ýaşaýan bolsaňyz siziň ID kartyňyz bardyr. Okuwa ýa-da islenik bir zada giden bolsaňyz ID kartyňyz ýa-da bir şu taýda alan islenik bir dokumentiniz bar bolsa, maşin, prava dokument öýle beýle bir dokumentiniz bar bolsa, şu taýdaky ýurdun zady bilen verifikasiýa geçip bilýäňiz. Diýmenda şu Türkmenistana pasaportuňyz bilen geçme zor mejburiyeti ýok ýagny. Ondan account açýaňyz, daýetýäňiz bir account saýlap ýazýaňyz, daýetýäňiz. Belli bir account bellen soňam siziň accountyňyza bir kod goýberýär. Şuraya bir kod. Lezatda open ulanýan bolsaňyz sizden soraýar şu open naky ýaşaýan ýeriňizde siz şu taýda ýaşaýan ulanjym ýa-da dälmi diýip men United Kingdom'da ýaşamak, I'm not United Kingdom diýen. Ondan şu taýda bir topurda çykyp başlaýan näme etmeli? Bybit tarapda gözüňiz bu tarapa seretmesin, trading we seretmen bärik seredim. Indi şu taýda check now diýipdi. Further account action verifikasiýa bir da. Indi siziň
sizden verifikasiýa näme üçin isleýär? Siz verifikasiýa etmedikçe akkauntyň size değişikligini tasdiklap bilmedigi wagtda sizin pul salmagyňyza ýa-da pul çykarmagyňyza umuman içine pul girmesine ruhsat bermeýär. Sebäbi o ýagdaýda ýa-da akkaunt oglap bileýär bele bir zatlar bolup bileýär. Şoň üçin iň gowsy geldiýe verifikasiýa etdi, ondan arkaýyn pul ýatyr diýär. Ana trust diýdi, zady şuraya verifikasiýa etmen, şuraya pul ýatyrmagda mümkinçilik berýän kaçylyklar bar. Olar men pikirimçe kendinden. Sebäbi verifikasiýa bolmadyk ýerde anamam bolmaýar men gözümde. Maslahatym verifikasiýa bolan ýerde dedim. Ene şu taýda näme etdiňiz? Lokasiýany alýaňyz, ýene Türkmenistany saýlaýaňyz. Türkmenistan mejburiýetde zat etmeli. Nirde bir pasport dolar şu wagt nirde bir soňky zadyňyz nirde bolsa ýa-da niren bellemek isleýäňiz şu taýyn belleýän. Eliňizde meselem Türkiýanyň ýa-da Rossiýanyň bir ID karty bir zady bar bolsa ýa-da driver lisans diýip şu zat dole prawo bolýar. Şu prawaňyz meselem diýer Türkiýede bir prawalamyň bir zat bolsa şoň gorkasyňyz bolýar. Indi verify diýäňiz saýladyňyz diýip pasport diýip. Ene menen şu wada edip biljekkä bu planşetden hemen etmek kyn bolýar. Indi şu taýda size näme isleýär? Pasportyny alýan, suratyny alýan. Ýöne goýdy bolýan beýt bozukmasyk zat bolmaýar, biram goýy görünip biljek şekilde alýan. Ondan senden şu pasportdaky zatlary ýazmagyny isleýär. Ýani adyň, familiýaň, doğulan ýylyň, nirde ýaşaýanyň şu zatlary ýazmagyny isleýär. Doğru ve doğru ýazmagyny isleýär. Pasportdaky zatdan ýekeje harp ýanlys bolsa, ýa siziň verifikasiýaňyz kabul bolmaýar. Adyňyz, familiýaňyz adyňyzy ýazanyň bir ýanlys barsyňda. Ondan şonu ýazyp bolansoň, bol verifikasiýaňyz bağlanýar. Belli bir wagt aralygynda da 1 saat, 2 saat gatysa kabul edilýär. Bay bitdi, ýanlysmysam 15 minutdy. Ondan şonu eden soň siziň hasabyňyz verifikasiýaňyz kabul edilýär we boldy. Ana şondan soň pul ýatyryp ýa-da pul çykaryp başlap bilýär. Indi biz şunu etdik, bu bitdi. Näme etmeli? We biram şuna maýdaýyn verifikasiýa etmek üçin 18 ýaşyň üstünde bolmaly. Eger 18 ýaşyň üstünde däl bolsaňyz we maňana kiçi ýaşly adamlara ýa-da kiçi ýaşly adam diýmeýin, 14-13 ýaşly kişilere ýa-da şeýle öwrenmek isleýän zat tip. Siz egerde etjek bolsaňyz, verifikasiýa etjek bolsaňyz zat etmeli bolýaňyz. Ejeňiz, kakyňyz ýa-da 18 ýaşyna ýeten islenlik bir kişiden haýyş etmeli bolýaňyz we şeýle men şunu pul ýatyp çykarjak bolýan şeýle pasportyň we ýüzüňi verifikasiýa üçin ulanaýyn. Ondan şeýle verifikasiýa bolýan şeýle diýip düşünürseňiz ýagdaýyňyz şeýle boldy. Şu islenip bir 18 ýaşyň üstündäki adamyň verifikasiýasy kabul edilýär. Aýdaýyn. Indi bu boldy diýelim. Başga mesele näme? Şu meselesini çözen soň içine pul ýatyrma zat, indi pul ýatyrma gurumy aýdyp bereň. Belli bir zatdy pul ýatyryp çykaryp berýän adamlar bar. Ondan şolardan arkaýyn etip bilýäňiz. Buna aýdyp bermek dogrymy dälmi YouTube kanaly bilmedim. Ýöne Telegram kanalyma gelseňiz şo taýda kimden talyp çykaryp bolýar, şo barada zat badyr. Ýazgy badyr, görüp bilersiňiz. Ne? Bir jan taýdyňyz içine pul okladyňyz, pul oklamak üçin hem geliň Telegram kanaly şo taýda näme zat badyr, ondan şo taýdan arkaýyn pul oklap çykaryp bilersiňiz. Mende broker saýlamaly. Brokery birjadan broker pul oklap, brokery MetaTrader'a çatyp bilýär ýa-da brokeryň içini işläp bilýär. Indi XM näme üçin özüm görkezýän, özüm aslında Access ulanýan adam, Access çykarym karşıdaýdy. Özüm aslında Access ulanýan adam, ýöne XM'i näme üçin görkezýän? XM'iň içine şeýle bir sistemi bar adamlar. Men başda giren okuwçylarıma da maslahat berýänim. XM'iň içinde birinciden $100 barýan, $100'dan $500'dan ýatmaşy ýok. Yani $100 var yani bir adım 100% bonusu. $100 yatırsanız $200 geri. Onun $500 var yani 50% bonusu. $500 yatırsanız $750 geri. Onun üstüne o $100'daki $200 moşuyla şeyde bonuslar var. Onun dışında ne olsa siz şunu geçirip
account döredip verifikasiya eden soň size $30 trade etme mümkinçiligi berýär. Ýani demo shot derler sizin verifikasiýaňyz üçin $30 bonus berýär. O bonus bilenem siz egerde şo bonusu bir zat edip $80 ýetirip bilseňiz, ýani $30 alyp üstüne $50 goşup $80 edip bilseňiz, size gönü çekme mümkinçiligi berýär. Şo pul alyp öz birjaňyzda oklap, ondan başga da geçirip mulant bilen ýa-da şo $80 köpeldim edip bilen. Meselem bir okuwçym şo $30 alyp $150-200 ýetiren. Ya, etip bolmajak da. Şondan başda men ikisem maslahat berýän. Trading'e ýaňy başlaýan bolsaňyz, eliňizde şu an puluňyz bar bolsa, ýani başda şu tejribeleriňizi öwrenen zatlaryňyzy praktik etjek bolsaňyz, ikisem programmasyny açsaňyz, şo taýdy $30 bonus alyp zat bilersiňiz. Men bulan içinden edip aýratyn verifikasiya edilýär, registrasiya edilýär, o zatlary düşünüp durjak. Ýa iň zatlar. Bir registrasiya etmek diýen zady, accountyňy açýan, koduň belleýän, accountyň ýazýan, koduň ýazýan, boldy. Ya da nomeryň ýazýan, nomer bilenem gelip bolýar. Onu verifikasiýada şu aýdyşmaýaly seniň adyňy, familiýaňy, onumyny soraýar, adresiňi eýle beli. Şo zatlary ýalňyşsız şekilde ýazýaňyz, harp ýalňyşdaşy bolmasyn. Onuň pasportyny görýär, pasportyň bilen deňeýär, onuň ýüzüňi barlaýar, ýagny ýüzüňizi selfie şekilde surat almagy haýyş etdi. Eden soň verifikasiýaňyz bir güniň içinde kabul bolýar. İkisemle. Ne? Ödülen ýanyp haýsy? Onam gorkadaýyn. Ýüzüme ýazyn zatym bilen şu çykarak. Exness dip ýazsaňyz, çykýan ikinji birjalardan biri. Başga da A-market tip onuň FX Pro, mene maslahat bermek bir direkt referal programma dip tatýalar goýup. Wara agzymdan şu erwet sözler çykýar. Ne? Şu Exness dip ýazsaňyz çykýar. Başga da birjalar bar, bir birjada bolup brokerlar bar. Meselem şu taýyn çykjak banka. Mene diňe ikisem bilen Exness ulanýan we şonu ulanmagy maslahat berýän. Beýle biderek ana şuraya biderek programmalar ulanmagy maslahat bermek. Näme üçin ulanam aýdyp oturmaýyn emekşen bilendir. Forex tarapy bolsa bize pocket gelmeýär hulňa. Indi MetaTrader 5 var. Geçirmeli. MetaTrader 4 hulňa. MetaTrader 5 alýan geçirýäňiz. Häzir mana nädip bir broker nädip oňa çatmaly, onam görkezjek. Indi Exness ýa-da XM birini saýladyňyz, XM saýlap başladyňyz, has gowularym kadýan başda. Has gowy düşünürdiňiz. $30 bonusam. Bir jan saýladyk, pul ýatyrdyk, broker saýladyk, broker sketch etdik. Indi MetaTrader'a nädip çatmaly? Şuraya diýeli XM açdyňyz şu taýdy, XM açaňyzda şuraya bolýa başda. Indi şeýle zatda garada goşmaga basýaňyz, şu taýdan XM diýip gözlemleýärdim, näçe otur gözlemmek. Çykdylar. XM diýene çykmady, ýana global diýilýän eken. Basýas. Indi şu taýda standart diýerim. Standarda basýas. Bu näme? Düzenle basýas başda. Kellemit şu wagt. Ya tamak näçe wagtlar beýnim akdy. MetaTrader giriş bilgileri. Indi şu taýda sunucu diýe. Sunucu görüşüňiz ýalyna XM Global Meta 57 alias Meta 57. Ha, alias şunu. Onu diýen talap etirat alby. Meta 57 taýlada giriş. Şu Meta 5 no dip durany alias kopýalayas. Ve şu taýy oklaýas. Bular näme? Okladyk. Indi şifre şu MetaTrader'a mol şu account açaňyzda başda haýsy kodu goýan bolsaňyz, ýani haýsy kod ýazamyrdyňyz, şu taýygym şu kod ýazýaňyz. Giriş diýeňizden soňra görüşüňiz ýaly accountyňyz açylýar. Demo hasap çatjak bolsaňyz hem şolara ýaly. Ýaly goşmaga basyp, şu taýdan başda standarty basyp şu demony taýlaýas. Ana standart eýleki demo hasaba geçer. Şu taýdan düzenle basýas. MetaTrader giriş bilgileri. Indi şu taýdan XM Global Limited'i saýlaýas. Ýene her ýaly. Şu Meta 5 nonu saýlaýan.
Kod ýazýan etken bollar näme? Kod ýazýan bolly. Şu demo account çatyldy. Ne başta yani şu öwrenenlerni praktik etmek boýunça pul bilen yani real account bilen bu näme? Bu MetaTrader beýle däl. Bu näme beýle boldy? Şu MetaTrader'da zat etýäňiz, näme etýäňiz? Ha, siz diýerini analiz etdiňiz de XM'in özüni analiz etseňiz has gowy bolar. Sebäbi XM brokerda kendiň gelenok. Trading View'daky Mugtar bilen meselem şu taýda altyna açaýyn men size. Gonu görkezýärli. Altın gold tip ýazylýar öýken. Gold owu. Gold sayladım. Aç şu taýdan grafik. Allah'ın belası ya. Grafik. Indi sere şu taýda baka. Trading View'da şu 4151-835. Berden önce 4151-66. Görýäňizmi? Deňgelen okýan. Şuraya bir problem var. Şu MetaTrader bilen Trading View arasında. MetaTrader däl. Exness'da yani menin öwrenen birjamny brokerymda beýle problemi ýok. Ýöne XM'ne ken bakalar deň gelmeýär. Şoň üçin analiz etseňiz Exness'ın öz içinden analiz edin. O da şeýle ana ekrandan ýa bölümine gelýäňiz şu taýda gönüşüň özüne hereket bir deň gitdi. Hiç bir gijikme, oynama, eyle zat bolmaýar. Ýöne XM'in belli bir mukdarda gijikme, yani donma problemasy döretýän üçin MetaTrader'ın özüne nedeni has gowy analiz menen şeýtden. Exness ulanýan bolsaňyz Trading View'un özüne analiz etseňiz hem bolýar. Täbi o anda paritesi deň gelýär. Yani Trading View'da altyny yani XAUSD'ni o anda hükmünü belleýän bolsaňyz deň gelýär bakarlar. Yani XM bilen göni Trading View ken deň gelmeýär. Şoň üçin eger ulanjak bolsaňyz XM'de özüni analiz edip MetaTrader'da Sdelka açsaňyz bolýar da XM'in özüni de açsaňyz bolýar. Şu taýda alç statysdan ya da Exness ulanýan bolsaňyz Trading View'un özüni analiz etseňiz bolýar. Exness'ın gün içinde Trading View bak. Şondan ikisini bakıp deň gelýär. Indi şunu hem şunu şey edip durmayn, şonu düşünemek. Ayarlar. Haberleri dinleştir. Bunu uloldum da var, bir hilek görünýär be. Indi bolly etken. Ha, indi bolly. Indi MetaTrader'da Sdelka açamyzy men size göni Trading View'dan görkezäýin. Şu Trading View açdyň diýel, ha. Analizini etdiň bir amara şu şeyler bir Sdelka açdyk gowy browser'de. Asyda. Indi geleň şu taýdan analizini etdiň şular bir aýraýyn gözüňizi bulaşdyrmasyn. Şu taýda men size bir yer gözläýin. Pozisyonu. Kiçirek 5 minutlikda bir order blok şu. 5-15 şolara ma işleýär ýene. 20-30 minutlukda order bloklar saýlama liýlende ýok. Indi nädip Sdelka açýar? Gördük. Näçe haýsy derejenin içinde 4139. Indi gelýär. Aýtýana şu aldınız çayın XM'i deň gelenok, bakız deň gelenok. Näme üçin deň gelenok men düşünemek. Indi şu taýda tapaýyn men şunu. Horizontal array. Belli şu taýny 4138. Ana görýärmi? Bak bir şey deň gelenok. Bir pip barada, bir pip. Bir pipim rol oýnaýar. Şu order block belirtdik şu taýdan. Indi garaşyp biljek adymyz näme? Grafikanyň şu order blogu gelmesi. Ondan gelen soňam şunun ortaky çyzgysyny geçmän şu taýdan täzeden ýokary gitmesi. Birden ters ýagdaýda şunun ortaky çyzgysyny geçdi de aşağı tarapdan short pozisiýa açmak.
Indi edip biljek zadymyz näme şudaýdy? Eger şu bolan ýagdaýynda belläp biljek take profit ýerimiz şu 5 minutlyk şudaýdaky order block. Ondan soň stop derejemizden hay niren saýlap bolar? Niren saýlap bolar. Aşagdaky order block'un aşağı. Berde, bäri. Ana şudaýnam şeýleýek belläp bolar long pozisiýa. Edil berden nimeýneni? Edil şudaýdan bellesek stopumuz bäri, take profitimiz bäri. Bira 53'lük bir Sdelka. Indi MetaTrader'da şeýle zatdy limitler bar. Bu ýokary göni buy sell etseňiz göni açyk gitdi ýokary aşağı tapawdy ýok. Indi şudaýda sagat ýalyk bir zat bar. Şoňa bassaňyz buy limit diýip bir zat çykýar. Ýa-da şoňa bassaňyz şu buy limit diýip duran bar. Şoň üstüne bassaňyz sell stop diýe, onuň sell stop limit diýe. Indi buy limit saýlaýas şudaýdan take profit derejeni belleýäs. Niren belläpdik? 4157. Ha şudaý. Onuň stopumyzam nirde 4124. Belledik. Indi şudaýda näme diýe? Sen niye egerde şu Sdelkada gazansaň $14. Wait, $19 6 sent gazanýaň diýe 19 şu take profit ýerine seredin. 1900 point diýe o da 190 pip ýalyk bir zat bolýan bir zat şoňa meňiş. Indi 19.6 sent gazanýaň diýe ýitirseň 14.50 sent ýitirýäň diýe. Indi şudaýda lot nädip hasaplap bolýar? Şonu bir düşünýän kelleňizde. MetaTrader'da elliňizde kaldıraç mukdaryna göre Sdelka açyp bilýän. Indi egerde kaldıraçyňyz uly bolsa, eliňizdäki pul az bolsa, diýeri $100 puluňyz bar, kaldıraçyňyz bara 100, şu $100'ňyzy 10 essemi 100 esse etip hasap etýär. Garaşylan ýagny kaldıraçyňyz näçe uly bolsa, şonça uly derejeli lotda Sdelka açyp bilýäňiz. 1 lot, 2 lot ýagny. Ýöne şo näme ýetirýär? Gatylar risk almagy ýetirýär we hereket çala siziň tersiňizde hereket eden ýagdaýyna, ýani grafika siziň tersiňizde hereket eden ýagdaýyna siz göni eliňizde bar pul gitdi, likvidasiýa bolýan. Indi şudaýda biz egerde şu Sdelka 0.05 lot bilen giren boldyk, näme diýe? Sen $72 ýitirýäň diýe, $95 gazanýaň diýe. Egerde 0.1 lot bilen giren bolsa, ýani 0.10 ýetirýän bolýar. $190 gazanýaň, $145 ýitirýän. Indi lotdy öz riskine göre nädip bellemeli? Diýeri eliňde näçe dollar diýeri? $100 pulun var. Her Sdelkada da men 10 san Sdelka açjak diýen $100 pulun bilen we 10%'ine risk etjek diýen, ýani $10. Onu etip biljek zadyň şu. 0.1 lot açýas. Stopuňam ýönüni şuraya ýakda. Sen eger belli bir mukdar bellän bolsaň, 0.1-den 5 lot açyp bolmaýar. Mikro hasap açmaly bolýar. Mikro hasaplara gatyl derejeli we gaty kiçi derejeli pipsler bilen, ýani gaty kiçi derejeli Sdelka açyp bilýän. Onuň şeýle aňsat bolýar. Aňsat bolýar diýenim. Nähili sen ýanda etdiňä? Hemen bellänim bolmadymy? Ha, sen belli bir ýerde şoýaly belledin eýle beýle, ýani kiçi derejeli bir hasapdy dadaşdyň. Meselen buy limit belläýän elkýäli. Ýerde şol. Şudaýdan belledin. Take profit'in şu stop näme order block'un üstüne goýdum. Stopuňam şu 4124'ün üstüne goýdum. Ya sen $10 risk etjek bolsaň stopuňy has üstüne çekmeli bolýan. Ya da sen mikro hasap açmaly bolýan, aýtmýan. Mikro hasapda da ýan pipsler gaty kiçi derejeli hasaplanýan üçin arkaýyn $10 ýa mara $50 ýaly kabul etýän mikro hasapda. Şonu mikro hasap açyň. Egerde başda birinji gedek zat etýän bolsaňyz, birinji gedek pul kiçi derejeli pul bilen başlaýan bolsaňyz mikro hasap açmak, ýani ultra mikro hasap
diýilýär, şoň meň düşbirdat. Mikro gasap açsaňyz size gowy bolýar. Ondan şonu açaňyzdy belli bir mukdar az risk edip arkaýyn Sdelka açyp ýapyp bilýäňiz. Ýöneliňizde uly pul bolsa arkaýyn $50 zat bellemek antratdan seret belläl her kärek geri buy limit, take profit, stop loss. Ene diýeli sen elinde $500 var. Maňa da diýen men 10% risk edesmeli diýen. $50 aşyk diýen. Onu $50 ýitireýin diýen. Onu şuda edetjegem şu 0.2 aýrylmaýar. Onu hem üçin aýrylary? 0.2 0.3 bu aşağı oltdy. Täzen belläýin. Ana. Eýem lot sanyny ütkötdükçe ana. Stopun arkaýyn çek $50. Bolly. Ana bir gadanýan sen take profit derejäň hasyl derejäge goýup bilersiň. Ýene ýöne bir gadanmam elbetde. Birden aşağı risk reward men üçin pes hemişe. Gaýtgaça soraýaly. Arkaýyn öz risk etýän puluňa görä lot sanyny belleýär we şoňa görä Sdelka açyp berýän. 0.02 näçe bolýar? $33 bolýar. Şey diýip hereket edip berýän. Öz riskine göre bir lot sany belleýän. Bir şuraya ýalňyş var. Her Sdelka bir şower lot bilen girýän adamlar var. Meselem 0.01 0.02 meniň etýänim näme? Diýeli Ethereum USD'de Sdelka açýan bolsa, şoňa göre risk belleýän. Ýani men hemişe riskim belli bir mukdar, yani näçe diýin, 5% diýen. 5% risk etken olsam, meselem altynda etken 5% riskim bilen Ethereum'da etken 5% riskim den gelmeýär. Lot hökmüne den gelmeýär. Sebebi Ethereum'un mukdary bilen altynyň mukdary den gelmeýär. Ýa-da Bitcoin'un mukdary bilen altynyň mukdary den gelmeýär. Onuň şoňa görä Sdelka gireňizde lotuňyzy şoňa görä bellemeli bolýar. Ýoksa şuraya problem bolýar. Siz şower mukdary risk et, şower lot bilen girýäňiz, şower mukdary risk etmeýäňiz. Meselem, Bitcoin'e siz 0.050 lot bilen girýän bolsaň, altyna şower lot bilen girseňiz hem şower mukdary risk etmediňiz bolýar. Şoň üçin şuraya da näýir bolýar? Siz belli bir mukdarda gazanýaňyz, belli bir mukdarda ýitirýäňiz. Ýöne ýitiren mukdaryňyz egerde uly lot bolsa, gazanýanyňyz wapşe den gelmeýär. Şoň üçin her Sdelkada şower lot bilen girmek tamsyklyk bir mara 5 minutda gorda bilen dedi 100% aşapdak baýly midimde diýýär. Indi her Sdelka şower lot bilen girmek iň ol tamsyklardan biri bagyşlan bolýar. Öz riskiňizi lot dileňiz, bolly kelleňde gardan da başga da gerekli galawa. Bolly lot dilemany öwretdim, MetaTrader'ı çatmany öwretdim, onu mene hem pohama öwretdim, öwretmediklerini mally. Önneki video nerden Nädip Sdelka açmaly öwretdim, Brokerlar, birjalar öwretdim, lot gadaplamak öwretdim. Trading güne duramaly, onu geçenki bölümde öwretdim. Öwrenen Nädip Trading Etmeli geçenki videoda öwretdim. Bolly. Enneki video näme bolýar? Duygu ve psikologiya ýöretüş barada video bolýar. Yani men duygularymı, psikologiyamy onu mene nädip kontrol edip bilýän Sdelka girimde çykan näýdi beýle. Hemme kişiye gerek bir video. Indi bu video şu uzunlukda bolsun. Yani mana etjegimi 2 gün öňe aslında köp faktor geçikdi. Aýtjaklatlanma şu videolarımı görüp go komentar ýazanlar ýa-da evet komentar ýazan. Evet komentar gelin okşugun çenli ýöne. Go komentar gelýär. Şeýle köp goşant goşdum, köp zady öwrendim saýanda şeýle zatlar diýen gaty begenler ýaňyz. Köp sağol aýtmak isleýän siziň ösmeňiz, ýagny siziň maňa sağol aýtmaňyza gerek ýok. Meniň üçin iň ul derejeli sağol siziň belli bir derejeye gelip bilmeňiz. Yani gruppada zatdyna öz açan Sdelkalaryny ogratýan adamlar var, şeýle sen saýanda eden öwrenen analizim bilen etdim analizi take profit boly zat
ugratjaly bolýan bir begenýän. Ana men üçin iň ol şol. Iň ol taňraky men şonu görýän. Men üçin beýip söz aýdyp durmak gerek. Siziň şu videolardan özüňize bir goşant goşup bilmeňiz, özüňizi ösürip bilmeňiz, özüňize bir peýda berip bilmeňiz. Ana men üçin iň ol derejeli taýyl taňraky şol. Görüňiz üçin, özüňizi ösüreňiz üçin, özüňize goşant goşanyňyz üçin sag bolun. Innek videoda görüşýänçek. Salam.